Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doğanlarımız pirler barada hayiş ettiler ve soradılar. Halkımızın içinde pirler barada käbir inançlar ba. Şol dogrumy, dogrusu näme, ýalňyşy näme? Şo barada açyklasaňyz, düşündirseňiz diýip hayiş etdiler. Käbir adamlarda musulman doğanlar şeýle inanç ba. Bizim halkymyzyň içinde her zadyň öz piri ba. Şol meselede şondan kömek soramaly, şonuň ýoluny ýykylmaly. Ya da şol işte üstünlük isleseň şonuň ýoluny aýdylanjanyny aýtmaly diýen inanç bar. We her zadyň öz piri bar diýerler. Mysal üçin Aýşan Allahyň rahmet etsin ojaryň piri. Berkut baba ýagşy ýagmyrynky, Weis baba duýanky, gaýtarmyşata bela beterinki, Dawud peýgamber aleyhisselam demirinki, Zuleyha aşyklарynky, İdris baba geýimgejiminki, Musa peýgamber aleyhisselam goýnunky, Nuh peýgamber aleyhisselam agaşdyrgaminki, Faraw we çagasy boljagynky, Pelwan towunky, Tarsyn baba dişagrinky, Yelkillik baba ogurlarynky, Imam Magzam Sewdanky, İsmail goja noýwydyrmaýşynky, Aýdym sadyň piri, aşyk Aýdym pir diýip näme? Kän bolar. Hemmesin sanasaň gaty kän. Şuňa meňzeş belli bir mesele bilen ýaşap geçen peýgamberleri baglanşdyryp goýupdyrlar, ýa-da ýaşap geçen alimler ýa-da ýagşy zady takwa adamlary belli bir mesele bilen baglanşdyryp şol şoň piri diýip näme? Şuňa meňzeş bir türi plan zadyň piri, plan zadyň piri diýip näme? Sanagular ýaýra diýerler. We haýsy pir näme bilen baglanşykly bolsa, şol meselede şondan kömek dilep, şonuň ýoluny aýdylanjanyny aýdýarlar we şolary kömege çagyrýarlar. Mysal üçin, bela beterin piri gaýtarmyşata diýerler we başyna bela gelse gaýtarmyşata gora weri diýerler, ýa-da gelmäkä gaýtarmyşata gora wersyn diýerler. Ýa-da göze ulyasy ba, gözüň piri diýerler, plan piri diýer, göze ulyasy diýer. Gözüne bir zat boljak bolsa ýa kesellejek bolsa ýa gözüne bir howpun geljegini bilse göze ulyasy gora wer, göze ulyasy özüň ýetişe wer diýip näme? Şoňa ýalbarýar. Ýa çagasy boljagyň piri paraw bibi diýip çagasy bolmasa paraw bibi gidip şol ýerden çaga dileýärler. Ýa-da mysal üçin Dawud peýgamber aleyhisselam demirin piri diýip maşina alsa Dawud peýgamberiň ýoluna diýip aleyhisselam näme aýdylanjanyny diýär, janyny gurban edýär. O galan pirlerim şuňa meňzeş musulman doganlar. Şu görnüşdäki inançlaryň musulman doganlar plan zadyň piri plan zat, o şol meselede şonuň kömek islemeli ýa şoňa ýalvarmaly, şoňa kömege çagyrmaly, şoň ýoluny ýykylmaly, şoň ýoluny aýdylanjanyny aýtmaly diýip biziň aramyzda pirler barada şu görnüşde ýaýradylan inanç musulman doganlar İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. Islenlik dünýäň niresinde bolsa bolsun, İslami ähli sünnet aqidasyna görä, Qur'an we sünnete görä, dört mezhebe görä, dogry öwrenen aqidasy dürs her bir din okan adam şunu tasdik eder. İslam dini bilen zerre ýaly baglanşygy ýok. Dogry İslam ýa-ni peýgamberleň adyny ullanyp durlar, alimleň adyny ullanyp durlar, ýagşy zadylaň adyny ullanyp durlar, ol dogry. Ol kişilerde gurrun yok. Emma şol kişilerin adyny ullanyp plan zadyň piri diýip ondan soň edilýän işler ýalňyş zat musulman doganlar. Hatda düýünden İslama tersa, düýünden İslam aqidasyna ters zatlar edilýär. Şu pir plan zadyň piri diýip näme? Şuňa meňzeş zatlar bilen. Dersiň dowamında mysal üçin misalyny aýdyp agzap geçerse bolan her birini misal ber. We şeytan, o şeytanyň azyran jahil adamlar musulman doganlar şol ýagşy adamlaryň adyny ullanyp, peýgamberleriň, takwa salih alim kişileriň adlaryny ullanyp insanlary ýalňyş inanca we ýalňyş düşünje düşürüp durlar. We bu inançlar musulman doganlar plan zadyň piri diýip düzülen inanç gadymy greklaryň köp hudaýly batyl inançlaryna meňzeş inançdyr. Mysal üçin gadymy greklarda her zadyň öz tanrysy bar. Sewuşyň tanrysy, deňiziň tanrysy, söýgüň tanrysy, aşyklaryň tanrysy, ogurlugyň tanrysy, demirin tanrysy, çopanlaryň tanrysy we şoňa meňzeş bir sürü olaň batyl, küfür we şirk inançlaryna görä şu hilnäme inançlar bar. Öňkülerine şeýle bolupdyr, şu wagtlaryna barmy ýokmy onu bilemez. Gadym greklerden şeýle bolupdyr. We her tanryň olanyň inançyna görä öz heykeli we suraty bar. Allah taklasyn. Üns berseňiz ýene de näme? Bir adamlary hudaýlaşdyrypdyrlar, ilahlaşdyrypdyrlar, şolary öňe çykarypdyrlar. Adam sypatyndaky kişileri. Ya bolup geçen, ya bolmadyk, ya hayaly bir kişiler, emma näme ýene adam sypatyna birilerini öňe çykarypdyrlar. Ýene de şoňa meňzeş inanç musulman doganlar pravoslav hristiýanlarda bar. Pravoslav hristiýanlaryna ikona inançy bar. Ikona näme? Öz inançlaryna görä ýaşap geçen weli ýa-da başga şeýle pir olan inançyna görä. Biziň dilimizden aýtsak, olaryň öz inançyna görä weli, olar svetoy diýär orslar mysal üçin, mukaddes adam diýerler. Şo hili ýaşap geçen adamlaryň suratyny çekipdirler, o näme? Şoňa ikona diýerler. We her zadyň öz piri welisi ikonasy bar. We haýsy mesele gerek bolsa şol meselede şondan ýardam dileýärler. Şoňa çokunýarlar. Ýa-ni bereketin çagasy bolmaýanyň bollugyň we şoňa meňzeş bir sürü näme? Ikonalar bar. Orsça bilýänleriňiz özüňizde näme?
gözläp gyzyklanıp bilersiňiz. Biziň aramyzdaky musulman doganlar pirler baradaky inanç ne şulara meňzeş inançlar. Diňe näme atlaryny musulmanlaryň içinde bilinýän we fiýlenilýän adamlaryň atlaryny baglanşdyryp goýupdyrlar. Gadym greklerde falan zadyň taňrysy diýipdirler. Bolmanam musulmanyň içine gelip bu görnüşde falan zadyň taňrysy diýjek bu manysy ýok. Hiç kim ona inanmaýar. Näme etmeli bir jahil musulmanyň inanaýjak zady bilen baglanşdyryp goýmaly ol hem näme? Falan zadyň piri, plan peýgamber, ýa bolmasa bir alymy adyny tutup falan zadyň sowdan piri Ebu Hanife, falan zadyň piri Aýşan diýip näme musulmanyň içine tanalýan we fiýlenýän adamlaryň ady bilen näme baglanşdyryp goýupdyrlar. O ýanky diýişim ýaly kafirler peýgamber, kafirler alim kişiler, kafirler takwa tanalýan, bilinýän kişiler, Aýşan ýalakka, ýa Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ýalakka. Kafirler bolsa näbelli kişiler, plan zadyň piri diýerler, näbelli asla beýle bir adamyň bolanlygyny belli däl. Misal ogurlygyň piri, ogurlygyň piri diýip ýani akyl bar adam bunu kabul etmeýär. Ogurlyk haramda. Asly şeýle bir adamyň bolup bolmanlygy belli däl. Ýöne bir dik goýup dur, halkym näme? Alyp götürüp dur. We musulman doganlar bir bada şu gowy adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar, şuňa meňzeşdatlar. Peýgamberleriň ady bilen, awliýa takwa adamlaryň ady bilen baglanşdyryp aýdylýar bolan insanyň kellesine erwetlik gelmeýär bir bada. Dogrumka diýip kabul edýär köp kişi. Emma üns bersek, Kur'an we sahih hadisler, İslam akidesi esasyny seretsek, bu inançlaryň musulman doganlar ýalňyşdygy gaty äşär we açyk. Hatda biraz sagdyn düşünsek, sagdyn pikirlensek, kafirlerin akyl hem kabul etmeýär. Indi musulman doganlar ädim ýeke misalyny berip düşünürsek, birinji bilen bilmeli zadymyz şuny, uly kiçi musulman, aýalymyz, erkegimiz, ýaşymyz, garrymyz gowy bilmeli we aňmyza ýerleşdirmeli. Musulman kişiniň inancı, musulman kişi bir zada dogry diýip inanýan bolsa, musulman kişi dogry diýip bir amal sogap diýip bir amal edýän bolsa, ibadet diýip bir amal edýän bolsa, dinne şu bar diýip bir amal edýän bolsa, musulman kişi bir zada dogry diýip inanýan bolsa, şol inanç ýa-da şol amal, ibadet hukmany suratda Kur'an we sahih hadislere esaslanmaly. Selef-i salihina sahabalardan gelen ilyma esaslanmaly. Aýtylap aýdýan musulman doganlar gaty möhüm mesele. Hemme şunu bilmeli, aňmyza, beýnimize ýazmaly şuny. Musulman adam bir zada dogry diýip inanýan bolsa, musulman adam dogry diýip bir amala inanýan bolsa, dogry diýip bir amal edýän bolsa, şol inanç, şol amal hukmany suratda Kur'an Kerime we sahih hadislere, sahabalara, selef-i salihinden gelen ilyma esaslanmaly. Delili bolmaly, subutnamasy bolmaly. Eger dogry din gerek bolsa, dine şeý diýip ýapyşmaly, delil esasynda. Dogry inanç gerek bolsa, dogry inançyň delili bolmaly. Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem sahih hadisinde diýär, İmam Malik Muwatta'synda gelýär we başga hadis kitaplarda da gelýär. Diýär Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem: "Taraktu fikum emrayn lan tadillu ba'dahuma kitaballahi azza we cel we sunnat nabiyhi sallallahu aleyhi we sellem." Men size iki zat goýup gidýärim diýär Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem. Şolara eýerseňiz hiç haçan adaşmarsyňyz diýär. Allah'ın kitabı we meniň sünnetim diýär. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim we Peýgamberimiziň sünneti, sahih hadisleri eden aýdan zatlar we näme ikrar eden zatlar. We Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Majah'da gelen hadisinde diýär: "Taftariku ummeti ala 73 mille, kulluhum fi'n-nar illa milleten wahida." Qalu: "Ve men hiye ya Resulallah?" Qala: "Ma ana aleyhi ve ashabi." Diýär Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem, "Ümmetim 73 tane bidgat topara bölünjekdir. Ümmetim 73 tane bidgat dogry ýoldan adaşan toparlara bölünjekdir. Birinden başga ählisi otdydyr." Şonda sahabeler soraýarlar: "Ya Resulallah, ol halas boljak topar kimler?" diýende, "Men we sahabelerimiň ýoluny ýörenler" diýär. Demek musulman doganlar, zenan erkek, uly kiçi, tapawudy ýok. Her musulman bir inanjy dogry diýip inanjak bolsa, ýa-da bir işe dogry diýip amal etjek bolsa, hukman suratda Kur'an we sahih hadislerden, sahabalardan delili subutnamasy bolmaly. Ondan bärde toslama gep gurrunlar bilen, toslama hadisler bilen, hekayedir rivayetler bilen, ay köneden aýdylýan gepde diýip mışmışlar bilen din bolmaýar. Indi musulman doganlar, Kur'an we sahih hadislere barsak, her zadyň öz piri bar, şol işlerde şondan kömek dilemeli, onuň ýoluna aýdylanjany aýtmaly diýip delil subutnama ýok. Kur'an we sahih hadislerde musulman doganlar bize başga zat öwredilýär. Emma kafir kişiler Kur'an we sahih hadisleriň tersine gidip ýör we tersine gidip ýörelliginden bihabar. Kur'an Kerimde we sahih hadislerde musulman doganlar bize berk we gaýta öwredilen, tawşyrylan zat hayır we şer Allah Taala'nın elinde. Allah Taala'nın ruhsaty bolmasa çöp başa gymyllamaz diýilýär türkmençilikde. Bir iş etjek bolsaň Allah Taala'ny ýatlap, Allah Taala'dan ýardam dilep, Allah Taala'nın ady bilen başlamaly. Musulman her ýagdaýda Allah Taala bil baglap, Allah Taala sygyryp gezmeli. Kur'an Kerim we sahih hadislerde bize musulman doganlar şular öwredilýär, şu bize berk tawşyrylýar. We ahli peýgamberler insanlara
ilki bilen şuna urudypdyrlar. İnsanlaryň aňyna şunu guýmak üçin görüşipdirler. Her bir zat Allahyň elinde, her bir zatda Allah bil baglanylýar, her bir zatda Allahdan ýardam dilenilýar. Ene musulmanlar onlar Kur'an we sünnetin bize tawşirýany şul. Emma pirlen adyny ullanyp biziň aramyzda yerleşdirilen inançda näme ba? Allahdan gaýrysyny çağırmak we pire sığınmak we piriň ýoluny ýykylmak we piriň adyna piriň ýoluny diýip aýdylanjanyny aýtmak we hemmesi Kur'an we sünnetde aýdylanyň tersi. We gynandyr ýani ýeri köp kişi şu tersliginden hem habary ýok, dogry hadisler. İmam Ahmed'in Musnedinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye kullu kelamin ev emrin zibalin la yuftahu bi zikrillahi azza ve cel fehuve abtar ev kal aqta' diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala yatlanmadan başlanan her söz, her iş bereketsizdir, neticesizdir diye. Allah Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim'den başlıyor. Musulman her işini musulman doğunlar başlarına Allah Teala'nın adı bilen dua dile edip Allah Teala'dan yardım dilep başlamalı. Emma kafir kişiler näme diye bir işe başlayacak olsa ya pirim yetişevori. Kur'an näme diýipdir, hadis näme diýipdir, İslam'da näme ura diye her işte Allah'ın adı bilen başlamalı, Allah'dan yardım dilemeli diýip öwrüdülüpdir. Emma berden bir çıkıp ya pirim medet diye. Ya olmasa musulman doğanlar Kur'an ve sahih hadislerde bize ehli zadın Allah Teala'nın eline diye haber berilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin 107. ayetinde Allah Teala diye ve iyyemseskallahu bi zurrin fela kâşife lehu illa huve ve iyyuridke bi hayrin fela radde li fadli. Allah Teala'nın katından sana ziyan gelse senden ol ziyanı Allah Teala'dan başka ayırıp bilecek yoktur diye. Eğer Allah Teala sana bir hayır peyda nasip eden bolsa onu kim senden soğup bilecek yoktur diye. Yani Kur'an bize hemen uğru diye. Eğer Allah Teala sana bir zat ervetlik takdir eden bolsa yine ol ervetlik senden soğup bilecek, qorap bilecek, qaytarıp bilecek Allah'dan başkası değil. Eğer Allah Teala sana bir hayır gelmelik takdir eden bolsa onun önünde durup näme senden ol hayırı alqalıp bilecek yok. Allah sana takdir eden bolsa yok. Manşol sana gelir diye. Ama bize näme diýär? Hay qaytarmış atajan yetişewer, gora wori. Qaytarmış atan sen gorany. Qaytarmış ata eger ýaşap geçen olsa salih insan olsa Allah rahmet etsin. Gurrun onda değil, onun şahsiyetinde değil. Gurrun şoň adyny ullanyp düzülen ýalňyş inançda. Allah goraya, plan gorany, plan peýgamber gorany. Seni meni yaradan Allah Teala, rızkymyz beren Allah Teala. Biziň her demimiz, her ýürek uruşumuz Allah Teala'nın elinde. Her ýagdaýda Allah sığınmaly. Näme üçin nädip dilimiz öwrülmeli biziň? Plan qaytarmış atajan plan pir ýetişewerdi. Ya bolmasa musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen İbn Abbas radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diye İza sa'alte fes'elillah ve iza ista'ante festa'in billah. Eger dilecek bolsan Allah'dan dile. Eger sığınacak bolsan Allah sığın ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz näme diye? Pire sığın ya. Pirden yardım dile. Yetiş ya pirim diye. Medet ya pirim diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Biz näme diýipdir? Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Neml suresinin 62. ayetinde diye emme yucibul muztarra iza da'ahu ve yakşifu su'a ve yec'alukum hulafa'al ard a ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun. Kıyın ýagdaýda galan kişi yalvarıp doga dile edenne, dilegini kabul eden we ondan ol kıyınçylyk aýyrýan we sizi yer ýüzünde halifeler edip goýan kim diye Allah Teala. Yani insana oýlanyp Allah Teala soraýar. Biziň başymyza bir bela gelende, bizden ol belany aýyrýan we biziň doga dilelerimizi kabul edýän kim? Eger musulman bolsaň Allah diýmeli. Onda Allah bolsa näme üçin plan kesip oňa ýalvarmaly? Qaytarmyşsa qaytara wer diýmeli? Allah qaytarýar, Allah goraýar. Allah Teala diýär Allah'tan gaýry ilah barmy? Hem sen Allah'dan gaýry ýalvarmaly, Allah'dan gaýry çağırmaly, Allah'dan gaýry sığınylýan barmy näme? Allah'dan gaýry çağırylýan barmy? Allah'ın elinde bolan zatlar Allah'dan gaýry berip biljek barmy? Qalilan ma tezekkerun ya Allah Teala. Sizi qat'az owrat alýanyňyz diýär. Ya bolmasa musulman doganlar çağa baş etmek Allah Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinin 49. 50. ayetlerinde Allah Teala diýär: "Lillahi mulkus semawati vel ard, yahluku ma yasha, yahbu limen yasha'u inatha ve yahbu limen yasha'u az-zukur, aw yuzawwijuhum zukrana ve inasa ve yec'alu men yasha'u aqima innehu alimun qadir." Göklerin we yerin mulky Allah Teala'nınkydyr diýär. Ol islanyny yaradýar. Islanyny gyýy çağlar bagş edýär. Islanyny erkek çağlar bagş edýär. Islanyny erkek we gyýy çağlar bilelikde berýär. Islanyny önelgesi goýýar. Ol ähli zady bil uji, ähli zady qadirdir diýär. Eýşul aýaty eşidýän musulman ondan soňra nädip gidip para uýudan çağa dilecek? Çağan berýän Allah, ogul berýän Allah, gyýyz berýän Allah, ekiz berýän Allah Teala. Bermän önelgesi edip goýanam Allah Teala. Nädip dilim ögürlüýär gidip para uýuwa gidip
kılıp oğlallym gyzallym diýmäge. İmanyň nirde sen? Allah'ın şu ayetine imanın yok mu näme? Allah Teala men berýän, men alýan islesem önelgisiz goýan näwe her birine de hayır we berse de bermese de. Ondan soňra musulmanyň dile gurulmaly. Plan pirin ýoluna ýykylyp, plan gabra ýykylyp çağallym diýip. Diýmek musulman doganlar her işte Allah Teala bil baglamaly. Allah Teala sığınmaly. Allah Teala'dan goruk pena dilemeli musulman doganlar. O şu ýerine bek bellen musulman doganlar Allah Teala'nın elinde bolan zady Allah Teala'dan başgasyndan dilemek bolmaýar. Ol öz araňda biri-biriň güýjüniň ýetýän zadyny elbetde insan bireginden ýardam soramaly. Gurrun onda däl. Gurrun näme üstünde? Allah Teala'nın elinde bolan zady Allah'dan gaýrysyndan dilemek bolmaýar. Egerde bir kişi Allah Teala'nın elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese Allah'a şirk goşdygy bolýar. Rızk Allah'ın elinde. Allah'dan gaýry bir rızk berip biljek ýok. Çağı hem bir rızk, çağı Allah Teala'nın elinde. Çağı bagşetmek Allah Teala'nın elinde. Gidip onu mahlukattan dilep bolmaýar musulman doganlar. Ol diňe Allah Teala'dan dilemeli. Egerde bir kişi gidip Allah Teala'nın elindäki zady Allah Teala'nın elinde bolan zady gidip mahlukdan dilese, şonu Allah Teala şerik goşdygy bolýar. O şerik goşan kişi eger toba etmän şu dünýäden gitse, şol kişi cennet haram. Allah Teala hergiz bagşlamar näme şirk goşup öleni. Şirk goşup toba etmän öleni bagşlamar näme. Kur'an-ı Kerimde Nisa surasının 48. ayetinde Allah Teala diýär: "İnnallaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha." Allah Teala özüne şerik goşulmagyny hiç haçan bagşlamaz, ondan garanyny islanyna bagşlar. Ýerde Kur'an-ı Kerimde Maide surasının 72. ayetinde Allah Teala şirk getirenlere cenneti haram edenliğini haber berýär. Allah Teala diýär: "İnnehu men yushrik billah faqad harramallahu aleyhi'l cennete ve ma'wahu'n nar ve ma liz-zalimin min ansar." Kim Allah Teala şerik goşsa, Allah Teala onu cenneti haram edenler we onun ýeri cehennemdir, zalimlere kömek etjek ýokdur diýär. İman bar adam şu zatlary eşitip gorkmaly. Hemme zat Allah Teala'nın elinde. Türkmen ağa diýär, çöp başyga ýymyllamak Allah Teala'nın ruhsaty bolmasa diýär. Ondan soň gidip näme kabra ýykylyp plan zadyň piri wa diýip oňa ýalwaryp onu çagyryp bulman doganlar imanymyzy alýan zat şul. İmanymyzy boşa çykyrýan zat. Käbir doganlar diýär, bu zatlaryň asly bolmasa bu hil zatlar nirden çykýar diýär. Bulman doganlar musulmanlaryň arasynda bar bolan delilsiz gurrumlar diňe bundan ibaret däl. Biz arasynda derslerimizin arasynda wagtymyzyň bolandan, mümkinçiligimiň bolandan bu bidgatlar, bu ýalňyş zatlar düşünürip gelýär. Kän zatda delilsiz, subut namasyz, ýöne mışmışlar bilen peýgamber diýdi diýip diýmedik zadyny diýdirip Kur'anna badyp ýok zady aýdyp kän zatlar bar musulman doganlar. Diňe bular da bu hil musulman doganlar ýalňyş inançlary musulmanlaryň arasynda bidgatçy mollary ýaýradýar, jahil mollary ýaýradýar, adam sypatly şeytanlar bar, şolar ýaýradýar. Adam sypatly şeytanlar bar, şolar ýaýradýar. Musulmanlaryň üçin agdalaryk oklamak üçin, musulmanlary bir-birine düşman etmek üçin, musulmanlary bidgata we şirke düşürmek üçin ene şu hil adamlar ýaýradýarlar şu zatlar. Bu hil adamlar musulman doganlar öňem bolupdyr, häziren ba bundan soňam bolar. Diniň ady bilen, Allah Taala'nın ady bilen, peýgamberleriň ady bilen, gowa adamlaryň ady bilen, öwliýalaryň, pirleriň ady bilen näme ýalňyş zatlar ýaýradýarlar. Näme musulman doganlar bu zatlary şu hil adamlar ortaga çykarýar. Mysal üçin plan zat plan hil diýär. Ol bidgatçylardan, ol ýalňyş ýollaky adamlar nirde bar diýsem Kur'anna bar diýär. Kur'ana gidip görýärmi? Ýok. Öz ýanyň bir zat toslaýdy, Kur'anna bar diýip goýberýär. Ýa bolmasa başga bir ýalňyş bir zat ýaýradýar. Nirde bar diýsem plan hadisde bar diýär. Ol hadisy gözleýärmi? Ol hadis toslama bolup çykýar. Ýa bolmasa bir gep aýdýar, nirden alyp aýtdym, plan alim aýdypdyr diýär. Nirde aýdypdyr diýsem nirde aýdanlygy ýok. Musulman doganlar şoňa benzer zatlaryň arkasy bilen musulmanyň içine ýalňyş zatlar girýär. Susanam bir ilmsizlik bolsa, jahillik bolsa, ara ýankyalykka Sowet Soýuz ýalakka bir uzun ateistlik wagtlar zatlar girse, ara ilmsizlik döwür girse, molla alimyň hakyky molla alimyň hakyky ahunyň azalýan wagtlar bolsa, insanyň arasynda näme peýip ýerleşýär şunlar zatlar. Bir azadyk insan bir zat ananyna pikirlenmeli. Mysal üçin Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sewdan pir diýip kim diýipdir? Biz soramallanmagar şunu. Kim diýdi Ebu Hanife rahmetullahi aleyh? Allah rahmet etsin, uly alimimiz, başdaýymyz. Sewdagar bolupdyr, oňa da gurrun ýok. Emma Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sewdan pir diýip kim diýdi? Öz diýdim, men Sewdan pir diýdimi? Sewdada menden ýardam soraň, meni kömege çagyryň diýdimi? Ya okuwçylar diýdimi? Nirde başy? Ya bolmasa insan pikirlenmeli dälmi? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Sewdan piri bolmaka, ýani dünýä gelmäke, Sewdan piri kim bolupdyr? Ya bu wazypa boş galdymyka? Ya bolmasa musulmanlar asla kim nämen piri bolmaly, kim karar berýär? Kime görä şu zatlar? Ne musulman doganlar şu zatlar pikirlenmeli biz. Aýşan Allah rahmet etsin, Türkmen alimimiz dine hyzmat edipdir, Türkmenler dine çağırypdyr, azyrlyga çağırypdyr. Emma ojuryň piri Aýşan kim diýipdir? Men ojuryň piri diýipdirmi? Ýerden çykan zat bu gurrun. Ya bolmasa Dawud peýgamber aleyhisselam, peýgamber oňa gurrun ýok. Dawud peýgamber aleyhisselama demir mucizesi berilipdir. Oňa da iman farz, oňa da gurrun ýok. Emma Dawud peýgamber
aleyhisselam demirlerin piri, ula galsan Davud peygamberin yoluna aydylanjanyny aýtmaly diýip kim diýipdir? Nirde var musulman doganlar? Ne şolaryň musulman doganlar hiçbirinin jogaby ýok. Ygtybarly delil bolup biljek hiç zat ýok. Öne mışmış. Ya da bir erteki ýalak ýazylan kitaplar var, şolar bolmak ihtimal. Ya bolmasa musulman doganlar başga bir misal berelim. Janyny gurban etmek ibadet. Allah Taala'dan başgasynyň ýoluna janyny gurban etmek bolmaýar. Men diýemek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye Sahih Müslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan Sahih Müslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La'anallahu men zabaha li gayrillah. Allah Taala'dan başgasy üçin janyny gurban edene Allah lanet etsin diýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü. Allah Taala'dan başgasynyň ýoluny janyny gurban etmek bolmaýar. Çünkü janyny gurban etmek musulmanlygyň ibadet. Namaz nähilek ibadet bolsa, namaz nähilek diňe Allah üçin okulmaly bolsa, gurbanlyk janyny gurban etmek hem ibadet. Allah Taala'nın adı bilen Allah ýolunda diýip janyny gurban etmeli. Emma biziň aramyzda käbir kişiler näme diýär? Ula galsa Davud peýgamberiň ýoluna diýip janyny gurban edýär. Bu geňeri öldüren janysynyň kanyndan alýada alan ulagynyň tekerine çyrşaýa ýa-da nomuryna çyrşaýa. Musulman doganlar, damak kan nejasat, hapazat, nejisat. Onu bir ýerine çyrşamaly, maşynyň azadyna çyrşalma, hapazat onu araşdyrmaly degenem bolsa ýuwmaly. Indi tereden musulman doganlar diniň ady bilen näme edilip ýör? Davud peýgamberiň aleyhisselamyň ady bilen nämeler edilip ýör? Bir insan pikirlenmeli şu zatlar. Ya bolmasa musulman doganlar aýdym sadyň piri diýerler. Aýdym saz İslamda haram. Haram zadyň piri diýip haýsy şeýtanyň akylyna gelýär bu? Ýasama düşünje feredi. Ogurlugyň piri diýär, bunany gurulap durmagam gerek kel akyly bar adama düşünükli ogurlugyň piri. Ene musulman doganlar şu zatlar delil esasynda, Kur'an esasynda, sünnet esasynda, sahabadan gelen ilim esasynda serestek, sagdyn akyl esasynda serestek, ýagşy zadylaryň adyny, peýgamberleriň adyny ullanyp düzülen näme toslamanaşlar şular. Diýip musulman doganlar dersimizi jemletek, iki zady biri-birinden aýyrmaly biz. Peýgamberler barada dogry inanç bilen ýalňyş inanjy, weli takwa pir adamlar barada dogry inanç bilen ýalňyş inanjy biri-birinden aýyrmaly. Peýgamberleriň mucizalaryna iman etmek musulman doganlar farz, iman etmeýän kafir bolýar, kapir bolýar. Emma peýgamberleriň adyny ullanyp düzülen ýasama inançlara, asly bolmaýan zatlary peýgamberlere ýönkelen zatlara inanmaly däl. Bu haram. Ya bolmasa musulman doganlar öwliýa, takwa, salih kişileri sile, hormat etmek biziň ähli sünnetin akidesi şol. Kim öwliýalara, salih insanlara, takwa adamlara, hakyky pirlere sile, hormatçylyk etse biz diýäs bul adamyň düşünjesi bolup ähli sünnete göre bul adam dogry ýolda däl diýäs. Öwliýalaryň keramati hak. Emma musulman doganlar öwliýalaryň, pirleriň adyny ullanyp ýaýradylan mışmışlar, ýasama gurrunlar, delilsiz gurrunlar, bular näme? İnkar etmeli, bular kabul etmeliler. Allah Taala bizi dogry ýoldan azdyrmasyn, neslimizi dogry ýoldan azdyrmasyn we her işimizi Kur'an we sünnete laýyklykda etmekle Allah Taala hemmemize tawfik bersin, muwaffak kılsın. Elhamdülillahi rabbil alamin.